Ine her kim soraýa-da seň holodilnigiň hany diýip. Ine halypa holodilnik boş. Haýdy görkezdim-ä, eliňi ýuwansoň ine sabyn bar muň. Ýörite. Ine. Beýläk etýäň. Men häzir ýük basmana geldim. Nesip bolsa Daniýa gitmeli. Salowmaleýkumlar. Şumada az Germaniýadan Polşa tarap geçdim. Birinji parking görýäňlermi adamlara. Hemme Germaniýadan gelen ýa-da birinji hemme girip şerde dynjyny alýarlar. Tualete zada girýärler. Normal. Ine bulam biziň maşyn. Jenewer haşhaşlap şumat geldik. Germaniýada 2 sagat ýatdyk dana. Durman geç gaýtdyk. Ine bu ýanda täze açylyp oturan zaprawkalar bar. Garaz aýtsaň ine buzuň işi. Seret millet şumat gelip tualete girýärler, çagalarla oturyp şu ýerde iýip içýärler. Ýöne magazin zat ýok eken bunda. Hiç zat ýok eken. Germaniýadan kim gelip gören bolsa birinji parking Litwa geçip gidip otykaň. Germaniýadan Polşa girýäň, Polşa girýäň, Lit Litwa gidip otykaň. Birinji parking şu. Germaniýadan Polşa geçende birinji parking. Yani ýüküm üstüm ýükle. Nesip bolsa birinji gün ýüküm düşürmeli. Ha Litwa barybam video aljak. Nesip bolsa galanynam Litwada göreris. Ha Polşadan çykmankam ýene bir iki sany gowy parkinglere video çekjek. Görersiňizler nesip bolsa. Ne bizim Ana holodilnik. Holodilnige minus 4 görkezip dur normalny. Häzir garnym doýuryp kofe içip ýörejek meni. Kän bärde durjak bir agyz nan iýeýin diýip durdum. Bolupdyr. Garap duruňlar ýene dowam bardyr. Polşadan çykmankam ýene iki video çekjek nesip bolsa inşallah. Essalamu aleýkum hormatly müşderjiklerim meň. Armaňlar gowumy işleriňiz? Bu gün Warşawa geldim. Litwa geçende wideo çekmedim. Bu gün Warşawa geldim. Warşawaň bir ýerlerinde tokaýyň şäheriň gyrasy tokaý. Ine ýa-da uly ýol geçýär ana aňyrdan. Bärde millet dem alyp ýatyr. Menem nä geldim staýlaryk. Geldim kirlemi ýuwdum. Gije gelip durdum, ýatdym, dynjymy aldym. Hä irden turdum, garnymy doýurdym. Garaz indi amma tokaýa balet edip aýlanyp ýörün. Ýa bäre hemme kim gelýär eken. Her kim bir zat çyklan etýär ekenler. Muna maşyn. Ýaňy nahar bişirdim, kirlemi ýuwdum. Garnymy doýurdym. Ne her kim soraýar-da seň holodilnigiň hany diýip. Ine halypa, holodilnik boşrak. Gaty bir aşyk ýok. Näçe wagt ene entäp ýös. Ana. Muňa gara. Saran gaty doň ene. Doň görülýär. Eger kim görýän bolsa da doň. Bar ýer doňup ýaty. Jadyly suwlar bar. Garaz bar-da. Bu taýda ene produktalaryň galan gaçan posuda ýene hemme zat şu taýda durýar. Bärdäki ikisi diýen ýany aýryp taşladym da ene. Bunu goýdum, holodilnigimi ýerleşdirdim. Ne bulam gaz plitam. Kime gyzyk bolsa da eger ene gaz plitam bul islän ýeriňe goýýaň. Gaz plitajygy mine bölünip balonçygy bar. Häzir neme muny daşyna çykarmadym ha. Şondan korobkanyň içinde bolansoň balonçygyny gowy edip goýýaň. Ine bu knopkany basýaň. Boldy ana kabul et basýar. Şimdi soň muny basandan soň muny işletýäň-de. Açyp ýapýaň-da. Naharyňy bişirip bolansoň gowy sowadyp neme etmeseň, öň kimem ulanan bolsa-da, öňki öň şu maşyny süren oglan gowy ulanmandyr-da, yssylygyna öle gaz plita neme dykypdyr-da korobkasyna. Oňa seret, oň hasabyna-da näme bolupdyr. Men bir ýana öwrüp ulanyp ýörün. Şol sowatman dykany sebäpli şul eräpdir-de. Ne olarlar? Üýtgeşiklige ýok bir o diýen. Işläp ýörüs Hudaýa şükür. Ýaňy dokumentlerimi doldurdym. Takabuklamy doldurdym. Eger takabuk zat gyzykly kime bolsa kommentariýada ýazsyn. Bu taýda bu baçagym suwdan doly, kirlerimi şu taýda ýuwdum. Legenim bar ýöne häzir legenim görkezer ýaly däl. Häzir Boldy. Oğlum bir taýda görkezdim ben. Elin ýuwan soň ne sabyny bar muň. Ýörite. Ine. Beýle etdiň, basýaň sabyn çykýar. Beýle ýapyk goýýaň. Bu taýda bilýänler suwlandy. Bu taýda üýtgeşik zadym ýok. Nüşüjagaz da nesip edenden. Bu trollolar kime näme gyzykly bolsa sorag berseňizler soraglaryňyza jogap berjek bolaryn. Nesip bolsa inşallah. Hemmäňe jan saglyk, işiňizlerde üstünlik. Allajan hemmäňe gowçulykda. Başga näme diýeýin. Daway onda. Salam aleýkum oglanlar. Armanlar işler bilen. Men häzir ýük basmana geldim. Nesip bolsa Daniýa gitmeli. Maşyny ýanadym. Daniýa döwletine gidip barýan. Inşallah nesip bolsa ertir sagat 12-ä ertmeli. Sagat 6-da ýüklemeli diýdiler. Men iräk geldim. Oglanlar boş eken ýüküm taýyn ýaly. Ne maşynyň obýomy. Maşyn uly. Ine ýanadym. Ýanalyşyny görseňizler. Şu nädip ýanamaly. Ine. Normal nemme zat. Gül ýaly. Nesip bolsa. Eh, gije Daniýa geçeceğiz. Germaniýanyň üstünden. Germaniýada 2 saat ýöremeli. 2-3 saat ýöremeli de Germaniýada da. Ine maşyn ýanaldy. Nesip bolsa inşallah ertir Daniýada kamera alarys. Ýene-de wideo çekeris. Daway onda oglanlar. Daway onda.